Yazlar sinip güller, dağlar sinip sayrar. Yıldızsan dünyeme, batın nuriya. Hemmeňize salam giýçäkşi. Mehribanlarym sagamanja oturýarsyňyzmy? Ha, bizim Nesibedenin şowumyz sagaman sowduk. Häzir men şeýle känat metge edipdirler, häzir paýlaşaryn. Ondan etat çağılamşylar boldy diýe, awa Allah jan köwür köp bolsun, şular ýaly ýeňişler köp bolsun. Awa yeneki ýeňişlerde görüşäris inşallah. Sag bolam. Şükürler bolsun. Hakykatdan hem bir näli diýen şular ýaly parahat ýurtda ýaşaýar. Awa afuda asmanymyz bar, şular ýaly mümkinçilikler bar. Ama gablerde de hormatly prezidentimize, hormatly arkadagy serdarymyza çäkdir, alkışlar bolsun. Goýularym janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Şeýle hem Ýürüýte Türkmenistanyň Ýürüýte Olimpiada milli ýygyndysı bar. Ýürüýte ýolamanaga aýratyn sag bolsun aýdýar. Ondan hem toplumyň direktory Lasyn Berdiýevna da aýratyn sag bolsun aýdýar. Şu oğullar üçin jan etdiler. Umumyň ähli şu jan edeler köp sag bolsun aýdýar. Laýtdan ýa-da Kur'an muallimi köp sag bolsun aýdýar. Kur'an muallimi bilen köp bir guruluşyp durdum bolýan. Bar işim taşladym diýär. Şularyň diýär, şataýda bolçuk şeklepli üçin, şularyň ornanmakly üçin diýär. Awa daşy öl çağılymym unutdum. Assalamu alaikum dostlar. Men ýanymda şu an Balkan welaýatynyň Saglyk Dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumynyň bir agzwyr zbornysy bar. Ýani Kur'an muallimi Ýürüýte Olimpiada geçdi. Ýagny Şweýçada Goçadamy? Goçan. Şunu oğlanlar ikinci orna münasip bollar. Bunun bir gutlaylyk geldim ama seňem hem beňim bir degenim dip şuň şulaň aratyna şüýjan düşürýän. Hayran galdyrýan zady uly şowaplar bilen tutturlar. Şu finalda oynayan komandasynyň başda 6 kedip mutlaýlar şeýlermi? Ýöne näme nesibe diýil ýa-da. Ikinji orun ýöne olam biz üçin bir uly zat ýöne innikide dirda gana innem şu pursatdan peýdalanyp ilkilene Allah Taala Güzel paytahtın howasyn diýdim gowy ýöne mehanatany, SP3, Murat we Awazanyň kenaryny diňleden başgaça bolýar. Ýöne kaçan diňler aýapsa? Dostlar, hemmäňe salamu aleykum diýip barda şula aýyň 22-sine hemmäňe garaşýar. Dik bolsa Romaç kategory toplumyny hep däňiri biziň bilen geçilmäge çagyrýar. 3 aýyň dowamynda Thomas diýinçalykda mekanatany, SP3, Muratçany görmürdiň, görsüňizem diýinçalyk görülmätin görýäňiz. Konsert, show konsert, Thomasyň iň esasy garaşylan konserti Rovaşda 1-nji güni 22-nji ýylda size garaşýar. Diýip barda konsert bunu ýarardy. Video sebebi git köşede konserde taýynyp gördük. Diýip barda konsert şeýle bar, bütdeşik bolar. Topman gelin garaşýar. Yer çäkligine 100% garaşy şoň üçin bolonja ýerlerden ediniň gerek bolsa öz ýerime berer esasan gatnaşyň bilen diňjalyň şahatlanyň güni 20 ýerine toý toýýar 20-ni abada adam ýine de 20-sine gaýdypdyň biz abada görmerdik şoň üçin Rovaşda görüşür. Ähli patpisçiklama ýene de ýüzden ýani gelin konserde gelin ýaman kän hat ýazdylar abada da konsert beren bular diýip. Ene 22-nji iýulda topman gelin. Ana näme? 20-nji ýyl Rovaş kategory toplumy mekanata SP3 Murat Nurmuradov
ve Gonç Melayev. Show time. Mehman onu avada milleti yakışık zolu Arslan Gulmamedov, Sapar Turkmenski şu konsertte Arsi Dünya Golpınardı ediyor. Sağ ol, brат. Работай, братаня, работай. Работай, Сапай. Yaxşı olsun. Yaxşı ol, elmadan sonra da elinden belirttim bak. Sana da aram yerine olsun. Bana destekle ya. Canın sağ ol. Şunun tutmamışa toyvelikte Ardu yol restoranı bilen yaxşı o production bilen Saparzanın tuveleme depçiler fabrikalar bilen dahşet bir. Bunda meyler işliklik var. Sana Dünya Golpınardı ediyor. Hava, tamam. Toyda değil anasın. Bir koşul kapelden de alt pasını vereceğim ha. Ha, Bir kuplet, ingo uğrayan kuplet. bundan isten şakı olsa anlarıp git Aşık Aydın Pir'den tahta alıp git ya. Aşık Aydın Pir'den tahta alıp ikimidim. Dünya Golpınardı ediyor. Atın sorsan Balkana var, benim Türkmenbaşı. Aşkavat'ta kılma ediyor. Onlar dinle beğeniyor, boynayan, dinle ona. Hava, Dinle ona. Давай, давай. Спасибо. Тец, работаем! Всем привет, дорогие друзья! Всем хорошего воскресного дня, мои дорогие друзья! Рубрика «Комментарий» продолжается. Молодая особа будет мне указывать, куда мне уезжать. Она думает, если я армянка, то я родилась в Ереване, я родилась в Туркменистане, я родилась в Ашхабаде, поэтому это мой город. И мои родители тоже отсюда. Не указывайте мне, что мне делать. Во-вторых, смайлик клоуна как раз относится к вам. Не нужно осуждать мои видео, где я ездю в машине с детками и записываю видео про нашего президента. Не нужно смеяться, не нужно писать, что я взываю о помощи. Мне помощь не нужна, друзья. Я делаю это от души, я делаю с любовью. Вы пишете ерунду, вы ставите смайлики, штангистка. Да, хорошо, пусть буду так. Я блогер, я люблю свою страну. И я показываю всем, как нужно любить свою страну. Я вам еще раз говорю, проблема ли у меня, у супруга, или у нас что-то в семье, моя любовь не изменится, запомните раз и навсегда. Вы просто не хотите верить, что есть такие люди, которые действительно любят ни за что, а просто так. Вы судите по себе, каждый судит сам по себе. Поэтому проходите мимо. Не нравится мой контент, не смотрите. Вы сидите, выжидаете 2000 комментариев, и вы ищете среди этих 2000, вы все прочитываете и ищете самый такой плохой и соглашаетесь с этим человеком. И также, кто лайкает, поддерживает, я поражаюсь просто вам. То, что вы это делаете из-под тишка. Все пишут это с левой страницы. Я уважаю тех людей, кто пишет со своего аккаунта. А то, как вы сидите и из-под тишка это пишете, вас это не красит. Ну, на то и вы диванные критики. Поэтому вы будете всю жизнь сидеть вот так в тени и писать. А я буду развивать свой блог и буду хвалить свою страну. И еще раз повторюсь, плохо у меня или хорошо, это никак не влияет. Мне не нужна помощь. Если мы виноваты, мы понесем наказание. Если мы не виноваты, мой супруг выйдет. Запомните это раз и навсегда. Улыбка спасет мир. Поэтому, дорогие друзья, не нравится мой контент, просто пролистайте мимо. Это мой контент, поймите, дорогие друзья. Относитесь ко всему проще. Да, вот у меня трудности, но я прохожу с легкостью, я улыбаюсь, я просыпаюсь каждый день утром, благодарю Аллаха, говорю спасибо за сегодняшний день, спасибо, что ты мне разрешил проснуться, спасибо, что ты даешь мне работу, спасибо, что я могу сейчас поддержать своего супруга в трудный момент. За все спасибо. Друзья, не надо искать самые плохие комментарии и поддерживать их. Мои подписчики, спасибо вам огромное, что вы также ругаетесь с этими людьми, которые мне пишут ерунду. Не обращайте на них внимания. Ничего страшного. Аллах все видит и сам все рассудит. Но всем хорошего дня, хорошего воскресного семейного вечера. Пока, друзья.